Tüweleme, Rahman jan, sag bol, janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Rahman jan, gowy aýdymlar aýdyp berdiň. Ömrüň uzak bolsun, janyň sag bolsun. Şu günde ýörite bir janly ses konsertimiz dowam edýär-de. Şu günde bar, konsert şeýle gyzykly, ýaşlama, söýgi hakynda. Men bilemok bir Bir söýgi-dä ol. Söýgi, duýgy hemmesi bir ýere goşsaň, umumy şu maşgala bolup gitýär-dä. Şonuň üçin-ä janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Şu günde konsert programmamyzda Rahman jan aýdýar, Bäşim jan aýdýar, tüweleme hemme oglanlar janyň sag bolsun. E, neme-dä bu? E, ýaş wagtym bu teatrda oýun oýnaýarys-a. Aşyr däde-de waýenkamadyň başlygy bolýar. Menem bir baýyň ogly bolýan-a. Eý, öýde düýş satyp ýatyryn. Optam düýş satýan. Olar meni gulluga äkitjek bolýarlar. Menem gulluga gitmejek bolup aglaýan. Jan kaka jan. Eger-de men nöker bolup ölüp gitsem, Merdan oglum bar diýip begenermiň, kaka jan. Eý, Hudaý jany, jan ýaljak oglum bar diýip dyzyňy urarmyň, kaka diýsem, kakam näme diýsene. Syrtyna bar, maňa peşiň. Ýa oturan ogul gerek däl. Ýüňüň terde ýaraýan ogul gerek diýýär-de. Şoň kenem hemme ýaly ýüňüň terde ýarak gezeli. Isle nokat kom hödürleýär. E şuny ýaly konsertde bar oýun oýnasa gaýypda adamlar. E aýdym aýdan bolýana o. E adamlaram üýşüp hemmesi iýip içmesini goýup ýene-de aýt diýýär. Bir priýatnyý ýene aýt diýse. Hemme kişi iýip içmesini goýup ýene-de aýt diýýär. Menem bir begenýän. Diýip gygyrýar-da. Menem bir begenýän, ýene-de diýip gygyrýar-da. E, adamlar, sag boluň hormatyňyza. Men ýadadym, meň sesim gyryldy diýsem, ýok, ýok, öwrenýänçäň aýt diýýär. Şonuň üçin-de aýdym-sazam bilýänem aýtsawy.